Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uraz Gelliýew ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan mögümlüğin owagçylyk işleri adyk bolşugyny hata üpsün etmek maksady bilen durmuşa geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Şu günler ýurdumyzyň agykin meýdanlaryna ýygyk işleri, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, üýtüşdigini tutmak agrotem kadra laýyklykda alınıp barlýar. Halkymyzda ýüdürlük görnüşli göýük önümler bilen üpsün etmek boýunça zerur şäherler görülýär. Göwekillere şol sana ýerki yer alma we sogony degişi ýygyk işler dowam edýär. Şol wagtyň özünde beýleki göýük we bakça ekinlerini öz wagtyny ekmek üçin degişi işler alınıp barlýar. Şeýleken vice-premier pili öndürmek mögümine görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürildi. Oňa laýyklykda Owagçylyk we Daşky Şow Gorumak Ministrligi vilayatleriň häkimlikleri bilen pili öndürmek boýunça şertnamalary baglaşmak hemde ýurdumyzyň daýhan birleşiklerini we beýleki pili öndürjilerini ýüpek gorçagynyň ýokary ýerli tohumlar bilen üpsün etmek meýilleşdirilýär. Şu ýyl ýurdumyz boýunça 2100 tonna pili öndürmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidenti mäde hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny berkitmek, ilaty ter göýük we bakça hemde özümizde öndürilen beýleki owagçylyk önümler bilen üpsün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň wajypdygyna ünsjekdi. Şeýleken milli liderimiz agykinlere edilýän ýygyk işleriniň ýokary hil derejesine laýyk gelmelidigini, gowy çekişine toplumlaryň esasy taýýarlyk görülmeligini bellädi. Munyň özi bugdaýdan we agaltyndan bol hasyl almakda mühim ähmiýet eder. Döwlet başçylarymyza ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin o wetanagy toplumynyň ösüşine, ýer terişlerinden rejeli peýdalanmak meselelerine alymy taýdan esaslandyrylan usullar arkaly çemeleşilmeligini, iş ýüzünde täsir tehnologiýalaryň işiň herekete gildirilmeligini belläp, bu wagtda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz 2021-nji ýylda pili öndürmek hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminame durançyk arkaly vice-premiere iýerdi. Hemde ýüpekçi kärinleçleriň dokma toplum üçin gymmatly çegmaly taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmekler üçin ähli zerur şertleri düretmegi tapşyrdy.